29-njy jelese Ders-i Fykh Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim Dersimiz indi ýuwaş-ýuwaş namaza barjak indi. Mesh etmekligiň ahyrragy. Jyrmyň gürrüňine geçdik, indi baryp gürrüň baryp ýeten ýeri mesh etmeklik ýaraň üstündäki duran gamşa ýa çesibe ýa hulasa haýsy bir ýapgy bolsa şoňsuny mesh etmekligiň gürrüň şoňsuny. Bu tada bir gürrüň açypdyr, eger bir ýeriň degilse Hudaý saklasyn. Oňa näme etýärler? Bu ada geç urýarlar. Gadym zamanda oňa gamyş zat baglardylar. Şo suratynda şo malahym gamyş zat edenden soňra şoň depejigine şeýle näme eliň şeýle mesh etmeklik gerek. Dehek kylmak bolanda. Şony aýtjak bolýar. Hemçin eger uzwi şikest we baran çubhaý şikestebendi şoňa jebire diýerler. Besse şode, besse şod, baýet baran çubha mes namaýar. Ta anke zahm weý behbud niýabat. Ta gawy bolýança şo geçe ýa şol gamşa näme etmek gerek? Mesh etmeklik gerek. Gadym zamanda ýumurtga bilen aňrybadak bilen çopan malahym ýa gargy bilen şeýle daňardylar. Onsoňam aýdypdyr ki, şol gargy zat daňmaly bolanda dähetli bolmaly diýen gürrüňde ýok. Hetmin dehek kylyp barahym şo zadyny daňmaly diýen gürrüňde ýok. We der hengame besene çub haýy şekestebendi ýa hamana şol geç baglajak bolaňda şert nis ki şahs der halde taharat ýani bawuzu başat. Bu jüre gürrüňde ýok. Hatda eger eýhanyň gosuly ýok bolsa o zatlara degişikli gürrüň däl rahatjak soram şo bilen näme başarýar? Mesh edip başarýar. Hop. Soram aýdypdyr ki eger diýipdir bir aýagyny geç tutupdyrla O bir aýagy näme? Açygyl-la, muşkil ýok. Onda näme bolýar? Açygyl aýagyny ýuwmaly bolýar. O bir aýagyny näme bolýar? Mesh etmeli bolýar. Jawaz daret ke ber ýeki ez pahaýa hud ke jebire daret mesh namaýat we paýy diger ra beşuýa. Şol aýagyňda kesen jebiräň ma, ýapgyň ma, şo formalyň geç zat tutupdyrla, ol aýagyňa mesh edipdir, o bir aýagyny näme edamaly? Üstüne mesh edamaly. O bir aýagyny ýuwamaly. Ondan soňram ýene bir gürrüň açypdyr. Ehýanan diýipdir, sen hamana ýapgy ýapypdyrsyň-da. Onsoň gawy bolmaka seň ýapgyň aýrylapdyr. Oňam şeýle görýärsiň, gawy bolan zady ýok. Sen-de muňa owalda näme etdiň, mesh edipdirsiň. Ýamaşşadan şoňa mesh etmeli diýen gürrüň ýok ýa. Düşündirip bilýärmi? Şu dogrusyna görä, mesh ba oftadene jebire gable az behudi ýaften zahm batal demişler. Sen hamana ştaň mana ýapgysy barmyşdyk, ýa eliň mana geçi barmyşdyk, ýa hamana eliň mana gargy zady barmyşdyk, gidipdir geçiň açdyrmana. Awal däher kylyp gidipdir, mesh edipdirsiň. O tapbany geçi açdylar. Om ýamaşdan ýene bagladylar. Ýa öz ýapgyň bar ahim özüň aýyrdyň, gawultdyň, gawulmapdyny görüp durun-da. Oň gawulmapdyr ýamaşdan ýapgyňdan ýamaşdan ýapdyň. Ýamaşjadan şoňa jüdägäne mesh etmeli diýen gürrüň ýok. Şu öňki meshiň şoňa kefaýet etýär. Elbetde hä, jedid mesh etseň oň gawulygyna gürrüň ýok diýip aýtjak bolýar. Tebdil kerdeni jebire bagyran jaýyz est. We ady mesh beren wajyp nist. Ýagny ýapgy öwezedäkem ýamaşdan ýapgy ýapmaklykda muşkil ýok. Ýöne ýamaşlardan şoňa mesh etmeklik wajyp däl. Ýagny şo bir mesh etdiň boldy şo. Welikem behter anas ke mesra ba'de tebdilde jebire i'ade kunet. Ýamaşdan mesh etmeklik näme? Ol gawy diýipdir. Şo suratynda. Bu gürrüň tökendi. Gürrüň soňraky nämäň üstüne? Gürrüň gözüň üstüne. Bäzem bir göz agyry bolýar Hudaý saklasyn. Gözi agyrypdyr, osam näme edipdir? Dükder diýipdir, muňa sen gözüňe bar suw degirmeli diýipdir. Şu suratynda gözüňe-de näme etseň bolýar? Mesh etseň bolýar. Eger kisi çeşim dert şu. We dükderi musulmana mahiri, şertçi musulman bolsun öz tarap dükderiň. Musulman bir dükder, özde ökde dükder, her bir dükderde-de ura az şössene çeşim ha men kart, baraýa u meskerden birany jaýyz. Gözüňe-de mesh etseň bolýar suratynda. Ondan soramda soňky gürrüňde şi, kesen hop teýemmumyň gürrüňinde biz indi niýet etmelidik-de teýemmum etjek diýip, mesh atjak bolaňda, ýa şoňa jebire daňjak bolaňda şoňa mesaýlarda o tada niýet şert däl diýip aýtjak bolýar. Der meskerden ber mowzuha we jebire we ser niýet şert nist. Kelläňe mesh atýaň, Ýa jebirä mesh etýäň, ýa jylmyga mesh etýäň, otada niýet etmekligiň geregi ýok. Seniň şo niýetiň özi näme, şo geýeniň özi olakam bir niýet-da. Belki niýet fakat der teýemmum şert et. Teýemmum etmekde näme? Hätmin şol niýet etmeklik bize gerekli bolýar. Hop. Bu gürrüňlerden indi geçdik. Indi kitap dersimiz barygly namaza. Namazyň hakynda owal başdan Allah tebarek we taalanyň buýrugyny aýtdyr. Hafizu alas-salawati was-salatil wusta we qumu lillahi qanitin. Hafizu alas-salawat Rabbym Allah Taalanyň aýdy, bäş wagt namaza gaýym boluň. Wes-salatil wusta hasdan has ikindi namaza gaýym boluň. We kumu lillahi kanitin Allah duruňyzda fermanberdar bolaň duruň. Bäş wagt namaza ki ikindi namazy şoň içinde. Ýöne ikindi namazy Rabbym Allah tebarek we taala jüdägäni tabşyrypdyr. Nämeden üçin? Çünki ikindi namaz meşgul bolunýan wagt. Mal-garaň gelýän wagty. Işi zatma gijä gapda galyp töketjek bolýan wagtyň ikindi namazy jüdägäne tabşyrypdyrlar. Şo suratynda. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek sözi Araýtum diýipdir. Pygamber Hudaý sallam ştada namazyň sogabyny düşündirjek bolýar. Namaz nagadar bir sogaply zat. Araýtum law anna nahran bi babi ahadikum ýagtasilu fi Pygamber Hudaý sallam diýýär, maňa habar beriň siz näme diýýäňiz diýýär bir adamyň diýýär o diýýär bir akar akyp barýar diýýär onuň marahym öýüniň öwünden. Öňüň ondan ol okan arna akyp barýar, akar akyp barýar. Oma akar näzre şaf arsajatu ýagtasilu fihi kulle ýewmin hamsa. Her öýüň eýesi näme diýýär? Güne 5 wagtça arnadan suwa içýär. Güne 5 wagt bir adam arna suwa içse, emmanda kir, kir galarmy? Hal ýebka min dereni şeý, aýaşyň emmanda bir kiri galarmy diýip, Pygamber Hudaý sallam sorapdyr. Sahabalar ýok ýa Resulullah, emmanda hiç bir kir galmar diýipdirler. Pygamber Hudaý sallam aýtdy diýýär ki, Fezalike mesel salawatil hams. Bäş wagt namazyň eýni şol bäş tane akar diýdi. Yemhullahu bihinnel hataýa. Günäleri şo bilen Allah tebarek we taala maaf etýär diýýär. Bu günäler haýsy günä hakynda? Sagyra günäler hakynda. Kebire günälere hetmin toba etmeklik gerek. Biduni toba ol hemin turi Namaz bilen, dehret bilen günäler maaf bolýar. Ol şu suratynda maaf boljak däl. Kebire günäler, kebire günäler biziň aramyzda beter kän. Sagyra günähe görä az. Bir sagyra günäň biri näme? Namährem şeýle gözlemeklik. Namährem gözlemeklik günä sagyra. Emma şu günä sagyrany bir gözlediň, iki gözlediň, üç gözlediňmi, hot-hot kebire bolýar. Ondan şeýle ulamalar diýipdir, bir adam günä kebire etse, nauzubilla zyna bolsun, haýsy bir tereki zat bolsun. Şu günah kebireden toba etse, o kebirelerine galmaýar, Allah Taala maaf etýär diýýär. Emma sagyra da dowam tapsa, o günah sagyr edip berse, o da sagyralarynda galmaýar, o da näme bolýar? Kebire bolýar diýipdir. Şu surata namaz behterin bir ibadat ki bende näme etýär? Öz Rabbına wesl etýän zat namaz şükürgüzary Allah tebarek we taalanyň beren nygmatlarynyň mukabylynda. We namaz logatda näme? Dua diýip aýtdygy. Şerigatda näme? Şi bir sürü efallary, amallary ki Başy Allahu Ekbere bilen başlaýar, ahyrda Wessalam, Esselamu aleýkum we rahmetullah bilen başlaýan amala näme diýerler? Namaz diýerler. Hop indi gürrüň etjek namazyň üstünde. Näçe tane namaz bar? Onda aýdypdyr ki, namazda kulen iki form diýipdir. Rukuly sejdeli namaz bar, Ruku sejdesiz namaz bar. Rukuly sejdeli namaz näme belli däl. Şu bäş wagt namaz rukuly sejdeli namazlar. Hop, namaz müştemel bir ruku sejde biri, o bir näme? Namaz iki, rukusy ýok, sejdesi ýok. Oňa näme diýerler? Ha, oňa jynaza namaz diýerler. Jynaza namaz ruku-da ýok, sejde-de ýok şo suratynda. Osam soňram şu rukuly sejdeli namaz bar-da. Rukuly sejdeli namazyň özi üç taksym bolýar. Üç form namaz bar ki rukuly sejdeli. Biri näme? Farz. Şu bäş wagt namazymyz farz. Şu hem rukusy bar, sejdesi bar. Rukuly sejdeli namazyň üç bölünýär. Biri farz, o biri näme? Wajyp. Wajyp näme namaz bar? Witr bar. Bir-de näme bar? Iki däne aýt namaz bar. Bir-de haýsy bir nefil namaz iki başlapdyrsyň, bir-de ne dähetiň pozlupdyr. Soňram şonda kazany almaklyk wajyp bolýar. Aýdyr muşkil bolup baran nefil namazyňy pozupdyrsyň. Kazany almaklyk wajyp, bu birde näme? Inşallah nesip bolup haja gitsek, tawaf edemizden soňram iki rekat nefil okymaklyk, o-da şu zada näme wajyp. Başda iki rekat şu namaz okymaklyk, o-da şu zada wajyp. We ahyrky namaz iki barahym rukuly sejdeli o näme? Şol farzdan wajypdan başga näme? Oňa nefil diýilýär, sünnet diýilýär. Şoň hemmesi näme? Şoň jumlasyndan şamyl bolýar. Allah tebaraka hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.